Türkmenistan'da Nowatdaky gowy çekiş mevsimi dowam edýän Mahladatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Darganat etrabynyň birnäçe daýhan birleşigine ekişiň çak bilen diňe 15 götürümniň ýerine ýetirilýändigini habar berýär. Gowçy meýdanlarynyň 85 götürümi heniz boş dur diýip Alatlyk radiosynyň habarçysy Darganat etrabynyň Halkabat we Gyzylrabat daýhan birleşiklerinden dowam edýän ekiş mevsimi barada habar berýär. Türkmenistanda Nowatdaky gowy ekiş mevsimine 23 martda resmi taýdan badylgy berildi. Aradan 2 aý töre wagtyň geçenligine garamazdan Lewaply kärenneçiler hususan tehnika we suw ýetmezçiligi sebäpli ekişiň giýje galýanyny aýdýarlar. Darganatanyň en çemi daýhan birleşigine heniz ýuwuş suwy berilmedik gowy meýdanlary bar. Käbir daýhan birleşiklerde ekeşlerden suw çekdirip gowy meýdanlaryny suwarmagyň ýollaryny gözleýärler diýip Lewaply agronom Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Oba hojalyk hünärmeniniň gowy ekişiniň barşy barada berýän gurrunlary sebitleri ekrançylyk giýişleriniň agrotehnik kadrlara laýyk alınıp barylýanlygy babatda resmi medeniýetde berilýän habarlara çapraz gelýär. Giýjeklen gowçudan paýta hatyryna garaşmaly däl diýip agronom Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurdun ähli welaýatlaryna oba hojalyk giýişleriniň agrotehnik kadrlara laýyklykda alınıp barylýanyny aýtylýar. Ýuwuş suw ekrançylyk ýerleriniň şorunyň aýrylmagyna ýardam berýär. Türkmenistanyň şertlerini adatça ýanwar aýynyň ahyrlaryna we fevralyň 1-nji hepdesine ekrançylyk ýerlerine ýuwuş suwlary berilýär. Ekrançylyk ýerlerini ýuwuş suw bilen üpçün etmek işleri ýurdun käbir sebitlerine fevralyň aýagyna martyň başlaryna çenli dowam edýär. Lewap welaýatynyň obalaryna gowy çekiş bilen bagly dowam edýän bökdönçlükleriň arasyna yerli oba hojalyk resmileri ekişiň iýun aýyna dowam etdirilmegini talap edýärler. Ýöne daýhanlar giýjeklen gowçanyň hasyl bermejekdigini aýdýarlar. 10-njy maýdan giýje galan gowçadan hasyly garaşylmaýar diýip bir ýerli kärenneçi Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Oba hojalyk bilermenlerine görä Türkmenistanyň gowy çekişine resmi taýdan möhletiniň badylgy berildi. Ýöne iş ýüzünde bolan daýhanlar tomsyň yssysyna garamazdan henizem dowam edýän ekiş mevsimini oňlamaýarlar. Türkmenistanyň daýhanlar ekrançylyk ýerlerini döwletden kärennesini alyp döwlet tawşyrygy esasyna oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirýär we alan hasyllaryny döwletiň kesgitlen bahasyndan döwlete satmaga mejbur edilýärler. Ýurdun ekrançylyk ýerleriniň epesli bölegine gowçy we buğday ösdürilip ýetişdirilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanda soňky ýyllarda ýer alma şugundur ýaly oba hojalyk ekinleri hem döwlet tawşyrygyna girýän ekinleriň hatyryna goşuldy. Resmiler yerli oba hojalyk önümçiligini artdyryp importa durýan harytlaryň mejburyny azaltmak ugruna tagylla edilýändigini aýdýarlar. Ýöne yerli daýhanlar ýyllar boýy dowam edýän tehnika dökünü we suw ýetmezçiligi ýaly kronik problemlaryň oba hojalyk önümçiligini bökdüýändigini aýdýarlar. Synçylar döwletiň oba hojalyk siýasatyny tanqidlap bu siýasatyň daýhanlary höweslendirmäge gönükdirilmeýändigini aýdýarlar. Galy berse-de insan hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň hökümetini paýta önümçiligine mejbur zähmetden peýdalanmakda berk tanqid edýärler. Şu ýyl Türkmenistan 580 000 hektar meýdana gowy çekip 1 250 000 tonna paýta hasylyny öndürmegi gödeňine tutýar.